Şu manty gazanlardan 2 sany. Ine, ýaňy düz görkezdik. Bular makaronyň apparatyň mişalkasy, hamyryny garýan. Bulam apparatyň özi çykarýan. Bulam ýaňky et, neme, w obşim, kak edip, gök önümleri, etleri koptit edip, zat edip berýän apparatymyz. Şuň hemmesi bir kliýentimiziňki. Köýtendag etrabynda nesip bolsa. Essalamu aleýkum ene hormatly ildeşler şu wagt bize täze ýüklerimiz zakaz boýunça geldi. Hawa, ulakan mant gazanlarymyz ene şu wagt paketkany açyp otyrys. Gigant mant gazanlar. Gigant mant gazanlarymyz. Bular Toýlar üçin toýlara Hawa, diňe neme zakaza gelýär. Ulanyp bolýar. Häzir galandan açylmakda wideolarymyzy paýlaşarys. Ine listlerini şu wagt häzir açyp düzübem taýyn ýagdaýynda goýubam size görkezýän. Elektriçeskiý gigant manty gazan ýagny. Mähriban ildeşler bular diňe zakaza gelýär. Zakaz etmek üçinem şu doganym ýagny biziň başlygymyz şu işleri alyp barýan Bagamyrat bilen imoda ýa-da whatsappda ýa-da tiktokda ýazyp zakaz edip bilersiňiz. Nomerlerimiz şu wideolarda bahalaram nomerleram goýuljakdyr. Ine şu mähriban ildeşler gigant manty gazanymyz ine şular ýaly elektriçeskiý. Ine düzülişinem häzir oglanlar görkezer. Ana şu birinji gaty şeýdip goýulýar. Aha. Ondan soňam ýeke, hawa ýeke-ýekeden islege görä näçe, näçe gat etseňiz öz islegiňize görä. Ýöne 6 gat bolýar mähriban ildeşler. 6 gatly ullakan gigant ne adam boýy bilen paşti deňeçer. Ne bulam gapagy. Şeý diýip ýapýar. Häzir siz üçin şu gapak zadyny düz görkezdi. Oglanlar ine taýyn görnüşine şu tok dişleýär. 220 dişleýär. Ine mähriban ildeşler şul häzir düzülen görnüşi. Paşti bir adamyň ýarty bilinden ýokarda. Ýagny gigant mantygazyn gapagyny açyp görkezeli. Ine şular ýaly 6 6 sany ýagny elektriçeski tok dişleýär. Kliýentimize öýüne gidenimizde surat wideo çekmegimizi islemedi. Şonuň üçin biz siz üçin şu taýda obzor etdik. Oglanlar düzük görkezdi. Nesip etse, nesip etsin alan kliýentimize-de. Aýdyşym ýaly manty gazanlara zakaz etýäňiz. Elimizde ýok. Şul ikisini soňuny berýäs. E, bu makaron apparatymyzam şolar ýaly zakaz edýäs. Indi elimizde ýok. Bundan elimizde bar mähriban ildeşler. Hawa, zakaza gelýär. Bundan elimizde bar. Liçkadan habarlaşyp bilersiňiz. Ine hormatly ildeşler. E, Lebap welaýatynyň Köýtendag etrabyna bir kliýentimiziň zakazlary şular. 5 sany zat ýagny. Ine şu manty gazanlardan 2 sany. Ine, ýaňy düz görkezdik. Bulam makaronyň apparatyň mişalkasy, hamyryny garýan. Bulam apparatyň özi çykarýan. Bulam ýaňky et, neme, w obşim, kak edip, gök önümleri, etleri koptit edip, zat edip berýän apparatymyz. Şuň hemmesi bir kliýentimiziňki. Köýtendag etrabynda nesip bolsa. Ine ýüklere ýene-de upakowka etdik, nesip bolsa. Hawa, olar durubersin. Sanja wagtda nesip bolsa, hawa, Köýtendaga eýesine gowşurar oglanlar, nesip etsin alana. Haýyrly ugrly bolsun.